Türkmenistanyň milli ýygyndy topary wajyp oýunyň öňýany türgenleşik işlerini geçirýär. Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygyndy Aziya 2027 kubogynyň saýlama oýunynyň ikinji tapgyrynyň oýunlaryna türgenleşik işlerini geçirdi. Rowşan Meriýedowyň ýol başçylygyna 1-nji iýunda türgenleşik işlerine başlanan Türkmenistanyň milli ýygyndy türgenleşik işlerini 2 wagtyna Nutay stadionuna geçirýär. Ýygyndy toparymyň türgenleşik ýygnaşygy 9-njy iýuna çenli dowam etjek. Türgenleşik ýygnaşygynyň dowamyna ýygyndy toparymyň oýunçylary beden taýýarlygyna hemde taktik tejribelerine gatnaşar. Türgenleşik ýygnaşygynyň dowamyna milli gynymyda çağırılan 30 oýunçunyň 23-i Taýlandyň ýygyndy toparynyň garşysyna geçiriljek duşugyň gotornukly sanyny düşer. Ýere geleni belletek Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygyndy Aziya 2027 kubogynyň saýlama tapgyrynaky ikinji duşugy Taýlandyň milli ýygyndynyň garşysyna geçirýär. Bu duşuk 10-njy iýuny paýtagtymyň Adabar Aşgabat köpgürlü stadionuna geçirilýär. Duşuk Aşgabat wagty bilen 20:00 başlar. Biz hem Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygyndy toparynyň türgenlerini ulus tünükleri arzu edýär.